başlığına bir gün ekerden gününe var. Başarmasan boyun almalı değil ekenin. Henne bir de meydanda antattırıyor diyemin. Rahmet bunu muht verilen o. Ediyanın avırga bir kat getirmek, yaramok deyip hiç kimem yaram eden o. İçimizde ne mi? Dar kursaklarım var da. Uğraş. İnni 3 yılın içidir. Uğraş uğurtuna lağım. İçim yakaynayan yalı qaram. Son hatınlı bizim oradımız inni yaran bitişiye deyip yalıttı. İnni becermeğe Daşkent'e de çıryalar deyipti. Kempirem bizar petengi çıkardı. Gideli görellip şol ayağın nepi otuyor. Nedik gidecek? Baranda da o yerde var mı yok mu? Daşkent diyenin dillan zat. İnan sonuydım, hey bir hat haber gelmez mi ki deyip, her gün sen yanına katnap görünne. Sen oğluna hiç tadı almağın kıydım. Serhen ağa şu gün düğesini öldürüyormuş oğlum. Hamından bir bölücük dileysek ne diye. Ham çark deyleyen zadın tekmek kıyınlayal ahri. Nağda yakkaplı vurduk. Men kaluşumun yokluğunu ilüne ekerdeyal ahri. Şunun ödüne poşta varıp gerin. Ödüm giderin oğlum. Daşarda ayet uyucuya. Yoklayıcı uzak yerdeyle. Sen aloşun en dirri koyup gelirim. Uy, han dur oğlum. Ayağına vırdat dolali. Ya eci senemay. Uy.
Meal. Bar oğlum, taşırakta dur. Kana seyretmezler. Gaziyetler nerede bedasıl? Men sana gaziyetler nerede diyen? Hani? Gaziyetler haçan getirecek, şonu ayt bana. Cevap ver. Hey, Tommy! Näme sen deň duşuňmy? Näme oglan azar berýän? Abi bir kepler verin dağına ahil yaplaşacak. Kıyıları edil frontta kıyal olmalı. Ham sen uruşta buyurulmuş etmen var Rahman. Ne derdiler? Dönüp kökmünü yeki kotapşırardılar. Hı. Geçen ay, şunun kaviyetleri getirmedi avans sama etmedin. Verma müdürü Tom'mu şey deytti. Hey, terma müdiri. Rahman, sözüň da aýlama sana. Barbyr ol söz ýokjak adam däl. Yok hor. Sen biziň kim üçin tögüşýänmiz bilýärmi? Ay, sen düşünesin ýokla. Biz şolar üçin, şolaryň gelişi üçin tögüşýär. Sen bilýär mi? Rahman ay, onun yakasını tutağıdı. Ulak tavazına berdi öyle. Indi gaydı pos vermez. Sana elini batırmaz. Menin o adetleri getirin. Özüne de. Ecemadarın getirme diyerin. Dönüpler. Biz ona näme yamanlyk edipdir. Näme üçin öz ýigrenýär. Ona kakamaydyp gelir. Şonu men şeýle hyrsyz adamlar nerden tapylýanyny sorar. Ona kakamaydyp gelir.
Kıyız çakal, suyu satyan mı? Getir ver. Kızım su nerede? O yerde. Qurban men häzir. Yanlış aydın mı? Ayıbı yok. Ayıbı yok. Bağışlan. Şok atnap yer. Qakat fronda ödelveri. Aslı soğuk deymen qatnap yer. Yalvarıp çıktık. Hiç bolmadı. Çağa da şeydik getiraycık bolu. Ziyan yok, ziyan yok. Doğru diyen kıydım. Karaş. Kakın yok maneler. Karaşkın. Oğlum, yürün men sizi uğradayın. Seredinle? Şu görünýän gara görünme olmasa çağa. Görýäňiz mana kıymylly. Doğrudan amay. Burada da var yani. На широком фронте оборону немецко-фашистских войск разбила 102 дивизии противника, захватила более 200 тысяч пленных, 13 тысяч орудий и много другой техники и продвинула... Oğlum, rayfon işiginde maşin nur. Şoförden sonra bel kakidir. Yoksa Movan'da gidiyen maşin tapaymak katı kıyınır. Bolýan baryp görýän. немецких оккупантов и изгнания их из пределов нашей Родины. Верховный главнокомандующий Daha yapıtılır mı ka? Ana gıydım tut yar var. Москва, Кремль, 25 января 1943 года. Görsene. Muňa näme diýersiň? Gülnabat akıllay alaqy. Bu ayazda çağany, beýle uzak ýoly nenen iýberi bildikä. Özüm çıplyň. Ýırtyk galoşly. Yine dedi göz naşty. Kalın sonraya.
diýjem bileno, men özüm geldim. Görlemini, bollun men başyma gahrman. Bullabat görgülü ödüre yer tapýan näler, çar tarapy urunýandyr bu wagt. Çaltırak kalkodyň kantoruna jaň etmeli. Alo. Alo. İç hani, iç. Kalkod. Kalkod. Şoňa garaşýarmy? Hawa. Seret seni. Şeýla ve 5 kilometr ýol ýöräpdi. Aklyň hayran galmaly. Men koruna dallar. Brava. İki tane kahraman alıp barýar. Ýagdaý nähili? Oklady. Kayıtlarım ana. Eber gıyım. Hadi Allah. Ağamanlarım. Hoş geldin. Kahraman ýigit, tur geldik. Niýe şunu? Murat Gulday. Tanıdyňmy? Tanıdyga? Bu şulungan. Ene gördün şey dip dikiliyor. Yergana. Yergana. Boşluk Murat Gulday. Bir. Murat Gulcan, bağlı gelin mi bağlı? Bağlıcığım gelin, bağlam gelin, bakın yürüsün. Murat Gulcan, yedim ödüm düştü. Doğrucu. Aman gelin. Aman ne ettin? Hani bana da bir yol verin. Kahraman yerlim oğlum. Kahramanlı. Oho. Ya. Tawalcım. Uy, Merdancan yadımdan çıkayıplar. Men sana bir busulcak bereyim oğlum. Gecen ahli ovanı öğretti. Eğer istansiyadan can etmedik bolsalar, o değerlirerdi. Dur oğlum, ana hap busulcanı, hoş havarım için. Ehtiyacığım. Han hovlukma? Men näme? Berigi dar bolup galyr öýdýäňmi? Hakyna teredeňler senin mazal edip ýenitmeli bolen. Ýöne ejeň üçin etdiň-de. Öz artyjagym üçin ýetlep dikdim. Seň netiýäň eken. Al oglum,
toyda geyerdim. Şuňa ýaly hoş habary biziň owamda ýygy-ýygydan getirip durgun. Bolýar. Gazet mi? Merdancan, sen mi? Geç. Bizim başına geç. Sağ olun. Gördün mü? Şununuz etseniz bir yem getireceği ekeniňiz. Avans söyleyen yeser zattır. Çağa azar vermesene. Mine bir çak ýuňundan toň öýdüp ýörün. Sen henidem ýatyrmyň. Hädinen gün ýokjak. Antur. Goňşular näme diýer? Men bahar gyýdym. Ýal teken ýerler. Ululaň soň beýle ýal tagydy kim gelin edinsin? Antur. Tur baharjan tur. Men ýeşeň ýerje gyýdym. Men akylly gyýdym. Antur. Tur ulajygym tur. Bollun tur. Ayıp bor.
Erkirligin taçakta duranlar. Füýt berýän yerleň bilenim şuň hataplaşjak bol. Onumydam ýekece bir şerilcek galdy. Men ýene işe gijak alýanna. Bolýanyna da atlar özüň ýygnaşdyr. Baharcan qoronmu? Şuňky bilen işliýtir bolýar. Gel kömek edeyim. Puluňyzdan bir küçüğünden berer. Ejeňe şey diýdi aýdaý. Наши войска начали решительный штурм города Ржева. Немцы давно уже превратили город и подступы к нему в сильно укрепленный район. Dayıcağa. Berikkel kıydım. Füýt mani. Yılcak füýt. Maňa biraz goýarmy? Al şunu kıydım. Yok, biletçiliğini çeken yok. Al, burada da çalçaktın. Daycan, bizim kimde adımız yok. İçin ne hoş oldu. Daycan, ağlamasanız lan, ağlama. Men bir hili yılcak füýt gördüm-de. Öýüme ýadyma düşýdi. Meňilim Tatarstan taşdy. Meňime dil feňal iki tane kıydym bar. Farida bilen Fatima. Seň adyň näme? Bahar. Owadan at. Ýad bolýar-da. Maňa bolsa Ahmad ulinýärler. Görgüde kim gelipdir? Day, getirin size füýt goýaýyn. Yılcak füýt bolsa içäýmeli. Akıllıca güçecek. Serdar, men ýa kim gördüm diýsene. Men hakyky sallatlar gördüm. Ýöne olar ýaraly ekenler. Nerede? Uzun papiros edilen jaý bilýärmi? Şonu ağırdypdyrlar, kravat goýupdyrlar. O ýerde bir ýaraly eken, hakyky dünem ýokdylar.
Men başta bir korkdum. Olan barın yarar saralgy, birinin ayağa film delemasylgy, yüregim ağrıdy. Yorma gidelim. Çağıra kim seresin, hadi ot jamalsın. Yeter kakam soracak. Belki görünmezdir. Menem gıcık. Ağlama kılıçam, ağlama. Ana yetip var ya, derunçuk yeter. Oy seydin ağlama, ten akıllıca akırı. Dayılar, kuşgöleni de verin. Nikolay, çaltıraç qaylanıp çık. Dayıcan Ahmadulin süt getirdim. Vah, az bulaydı. Aybi yok qeydim. Biz paylaşayar. Biz hemme adımız paylaşayar. Tüveleme. Ahmadulin aysi doşta bolğanmy? Hova qeydim, uruşta. Men kakam görmediňmi? O nerede tüveşe? Uruşta. Sen kakana kim diyeler? Ataýew durdy. Yok, tanamok. Qavat gelişmedik. Bahar qeydim. Uruş diyelim bir ulula. Frontta birek qavat gelemek qatıqı. Yöne sen qayğetme. Sen kakan elbette bağırdır. Seveşip görendir. Baham, uruş kutara. Kakan qaytıp geler. Yokman eler. Andur, beylik palatalardan sorak göreli. Nikitin! Hov! Sen oğlanlardan sonra. Ataýew turp diýler tallady, görünmämi? Ataýew durdy. Häzir sonra görün. Boks palatynyň sonra Ataýew durdy görünmem. Hova. Kakınızın son kez katılığınıza köp vakt geçti mi? Hova. Ertir şu hat yetir. Biz kakanı hatı sülen tapacak boruz. Bolya mı? Bolya dayıcan sağ bolun. Ahmadulin aýdym sağ bol. Bahar kıydım. Lan berik gel. Çıkarıştır süren. Antorwaň tut. Yaradar etkilerden kidicik soğudu kabul etsin. Yok, dayıcan gerek gel. Bizim önümüzde hemme zatymyzdan bar. Al.
Al Baharjan. Utanmadık alay. Yok yok gerek gellaylar men söz dadalmak için getiremem. Onu kanıtlara var al. Cigine. Sen cigin mi adıra? Sağ olun. Hey şimdi ne gördün Ahmet oğlum? Starşına. Enine etmeli maslahat ver. İçimizde bir kellelerimiz sen. Degme. Mudam ağrıyatınızla. Bu nemi imtaralık. Onan hava yatan piyadadan soran. Beyzaga her gün bidonlu koşadık gidiyor. Deren dadında maranak. Haber kuruşa tüyttün ikilneyenderler. Beýle bolajagyn kim bilir. Wagt maňa tüýdem gerek däl. Heýje çyksagan gördüm-de. Evedimden güler. Ýadyma düşýärdi. Ne de bolan? Siz nemi? Dilleştiniz mi? Haysi palata varsın, süýtli kurşu dolulur. Oňa da adama duşupsyňyz. İçim gähediledim. Yüreğime bağra düştünüz. İşşekken. Ekliğinin gurrunuz şoğu il bollu. Meninni çıtamak. Meni öz günüme oyun. Meninni çıtamak. Meni O ne öz oluyor? günüme oyun. Öýüne bomba düşüpdir. Çıtamak. Bütün maşgala ferak bolupdyr. 3 ogly. Gelin bari. Ho! Ho! Ho diyeceğim. Ho! Ho! Gelin mi? Ho! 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 Elden şimdi. Keremdi mi? Ağdanam devranı. Men onu ertirden beri saklap oturuyorum. Kerdardan bilýän mi näme? Ýön hiç kim aýtmagan. Näme? Gandy içýänmi? Men any tutup bilemok. Çörek kesinmi? Men ýen çörek ýedim. Ýok, çörek kesinmi? Bolýa kesin. Men şunu diýdi. Bilýän ýaralar kakyn tapşmaga söz berdiler. Näde? Entäge bilemok. Uy, olar sen gandan berdiler, yür. Kan? Dayılar, men geldim. Обнимает и говорит, Suren, ничего мне от сынов не надо. Nem? Только пусть ne şunu kıyıcağa da ver. врага. До скорой встречи с победой, мои родные. Baharjan, sana hudojnik daýyň sowgady. Ne al? Vay, mani. Haladyňmy? Hova. Oyna, ne tiýip etdin? Taqdyr daysan. Dayılar, han kurşöleňizi berin. Baharjan, bu wagt bolmaz. Doktorlar aýryp ber. Häzir berik gelerler. Olar goňşy palatada.
Ýokarda agyr ýaraly ýatyr Gydym. Baharcan, bizim Ebtay'da maslahatlaşıp bir karara geldik. Näme diýsene Gydym? Senini bize süýt getirme, bolýar. Senin süýdi satýadyň ahyry. Şeýle dämi? Ýönesini gatýarmy? O süýdalalarym saňa garaşyp oturandylar jigim. Uy, daýlar, bizim sizin üçin. Bizim satlyk süýdimiz başga. Bizim başga iki sygyrymız var. Ejim neme diýe? Siz basynja gutulmaly ýa. Şonda bizim hem fronda kömek etdiňiz ýa. Bizim hem kakamy söwüşip ber ahyry. Gydym, men şu jagat hatymy poçta eltip bilmedimi? Köpden beri evimizden hat gelen ok. 3 haty berdim. Ene öýedelim bilencik ýaşyga taşlataň, belki çaltyrak barar. Poçtan bileňden? Bilýän. Ene saňa gerek bolsa. Nirde çyn, nirde lan teljerde. Oýuny şu utlanyny bilse ýaxşy. Biziň kim şo? Ne? Näsem geler durar? Bilmedim bolyn. Mene indi gardaşlar şo tedi içi biljek däl. Sana Muradowna. Näme boldy? Oğluňyz gelipdir. Näme gerek oňa? Bilmedim daşyk çykaýdyňyz diýe. Bu wagt barıp biljek däl. Görýärmi näçe adam otyr? Zerur bolsa goý garaşdyn. Bolýarmy? Ejeňin tek işken. Garaşakmy? Kanikullamy? Oğu, Keyfi görnýäňler. ejem oba enemleri düýnek düýnip sözürpdi. Adyň näme? Aman, Aman. Kulak ataman. Yumuş var. Biler hadi. şu ýermi? Dur, görmedik bol.
razvedka yola düşdi. Kulak as Akopov, men oğlum nereye verdim? Siz onu kaybettiler. Ol mühim tavşırığı yerine yetirýär. Mun ne edeyipsiz Akopov? Amanın işte görükten başka gören yeri yok. Yer ol ağdaşta ne edecek? İki, üç, 4, 5, 6. Sana yine kant verdiler. Me. Ne sana? Bu öyle çok öğrenmeyecek. Bunu içeme oyacak. Al çertarsan öğrenin. Men iyesim gelenak. İceme de gerek gal. İcem kimdi ulat ama. Ten bolsa ösmeli. Aman kurcak verdiler. Hani orkaz? Kurcadığını. Men kurcağım. Görle beni. Kurcağa verecek gel. Ever. Menki. Onu bana soğuk verdiler. Koy ver zaten ben. Al, kandın gerek yok. Yaralar bana kan veredi, içim aydır. Min bazı bana ver yanağını. Yeter yanım bilen, senin mekden boyar mı? Nenem kurcağınca. Yaralar sana da kurcak verirler. Gel bile oyna Ali. Oğlan henidem gelen abime. Süydü arkayını isver Ahmadulin. Onun hovlusunu 6 tane gol algap görmüş. Ah şeytancık. Oğlancımın gözüne çöp atıptır da. Akopum razvedkada kalgolun sağır yatağından çıkıptır. Ne şeyle? Kıydım. Süydün pulunu getirdin mi? Neme? İnni kepte de berirsiydiler. Ne kayıp dedi? Nedir kek?
Oğlumuz şoňky bilemegimde doğrudan yetdi. Gıýdym. Naharyň ýedi. Oğlunyň rejeleri baryp gaýtdy. Bir çanak un ile. Süýdüň pulny alanja unumy getirerdi. Ertenç oyar onu. Daylarım ağlayacak. Berim. Sen näme ağlayak? Ağlamak men ağlamak. Hör çaltırak. Yoksam qaran qağalar. Baharcan, sen miydin? Bizimni süýdi başga adamdan alýar. İkep delap garaşdyk. Sığırımız süýtden çykandyr öýtdik. Uýdur gıydym. Men 3 litr süýdüň pulunu bereýin. Второй раз отличившийся в боях немецкими захватчиками представить награждению орденом Красного Знамени. Второй танковый корпус преобразований восьмой гвардейский танковый корпус. Командир корпуса генерал-лейтенант танков преобразованному гвардейскому корпусу вручил Biri yüzden kapıyını haklarsın ki tuzuk. Oho, köyüne tanış okşu. Senden bizi attan çıkaraydın. Men 2 hepdeler süýsüz otuyor. Wagtyny getirmesen başga adam öldürärin. Men diýenime düşündüm goýdum. Sen näme beýlip oturýarsyň? Yat dünyam, yat. Bizimni süýdi başga adamdan alýar. Ýokarda agyr ýaraly ýatyr. Uğuna bereýin boli, ýöne bir hepdeden gaýtara boli. Gıydym. Sen menden bir zata ýaşarýaň. Ya bir ýeriň agyrýarmy? Yok, yok. Belki sen ýady ýandyň. Sen bir gam çekmedin ýan. Sen men ýalňyz dayançym ahyry. Gayrat et balam. Nähil kynam bolsa,
Kakın iliyen çaçıdamaly. Yüreğim tadıya. O dirdir. O hükman gelir. Hükman. Belkol bir yerde yaralı yatanır. Hak yazıp bilyenlerler. Men ogun değişem gördüm. Nehil düşece? Qow değiş gıydım. Qow değiş. Havval atam. Onu kömek ettin. Ahmad oğlan. Maslahatlaştık, bir karara geldik. Ana karara geldin. Gıyıcağı da ökülettik. Ne hile mehrem gıycağa? Öz çağılımızı gören ýaly bolýardyk. A göz jagadylar. Tez çağadın nesine? Dayılar. Diýende ne diýen? Dayılar. Hani everin kurşağını de. Murtazay, everin kurşağını de. Dayılar getirin kurşağını de. Uzadın ahire. Men sizin hatlarınızdan poşta verecek dayılar. Baharcan, sen bilmeden bir de ne ederdik? Allah palkonun yanına adres şonu. Dayılar kimin hatı var getirin. Sağ olun, sağ olun. Yeni dayıda yaşlılar yaralı eskerleri verdiler. Getir gıydım. Yine sağ ol. Sağ ol. Merdan, gıycağışa kömekleşsene. Sere de eşiğin ağırdığını. Baha, bana adresem yok mu? Yaralılar adresini ödünüz yazın diye paylaş ettiler. Bolya Bahar, ödüm yazayarın. Näme bir zat gerek miydi Bahar? Men kakımdan hat haber yok mu deyip sorayacaktım. Kakın adı näme? Atayev, Adresin? Bujonlu kalhozi. Bujonlu kalhozi? Atayev dur sen kakın mı? Hova. Şuna gelmen gayr. Bahar, ayak çek. Berik gel. Ene şular sen yaralı ferlenge gelen hatlar. Olan gözleri yolludur. Merdan, işlerimiz olmaz hatlar vermeye hakkım yok. Belki sen Bahar bile gidersin. Ola sana kıyınunun da kömek edipdi. Ha gospitalda açtın mı? Yok, laşçağa derdi. Al hek. Eskerlen begenler. Dursana, nereye var ya? Raçilişvili. Baharcan. Berik gel. Berik gel. O hat Murtaza'yına. Getir. Men oşurayım. İvan
Ivanov. Ivanov nerede? Ryadovo Ivanov nerede? Ivanov Mikhail Saratov'sun. Saratovlu Ivanov nerede? Hatlar mağınanlara. Ertegene getirilip o mu? Bilýän mi? Yaralılar man kakan tapmağa kömek edenliydiler. Ne edip tapjykdalar? Bilemok, man kakan son katym getir, şoň bilen iderlap tapar istediler. Menem kakamyň son katyny getirsem tap bererlermi? Getiräý. Uy, men ilk Ahmadulyň daýdan soraýyn. Ynga uruşyp durur. Kakam gaýdyp gelir. Men şonuň aşgabada okuwa giderin. A men bolsa, kakam geler bolýyn, terdarkyjym terimiz bir diýdine miner. Odul kyal tagdidine terdar, çepdidine men baýjak gylaşyp gülerse. Men kakam gaýdyp hiç haçan, hiç erip göý bermen. A men kakam gaýdyp gelinmi? Bizi kiymin? Oğul Nureci, salam elik. Gele göreyim. Sağa man oturmun goňsy. Sağalaňym gurgunmy. Şükür, gelin. Atağa tegirmeni bitjek diýä boli. Araçyk buldoý bolsa şondan iyi beräjekdim. Bak onu men baýap barýa. Kim bilýär ýene kim haçan degirmeli gider. Oğul Nureci. Bilen bergimidi gaýtaryp bilmedik de. Şu günni giýbetse gyýdym tüýt pulny ýygnamaly. Ondan degirmeni özüm baryp elinçi götüp getiräýerim. Saňa duran. Bolýar, bolýar. Geçin, geçin. Dursaňyzdan sonra muradyna. Geçin. Ýerleş polkovnik. Mümkinmi? Geçin palasaňda. Sana muradyna. Geçin. Ine teredik. Biziň hatymda jogap gelipdir. Bari men garaşyp beren adymy. Şo gyýdyň begeninde bir göreliňle. Doktorlar aylananna baryňyz palataňyzda bolmaly. Hadi geçin. Howlukma uyam. Biz bilen senem gör. Sen häzir bar kediriň dermanyny görarsyň. Yok yok. Han çaltırak bolum. Çaltırak. Boş. Gelýär. Kakasynyň agyr ýaraldygyny agdyňyzdan tapdyraýman. Baharjan, tabt etmeli ordan. Düşüneňokmy? Olma sen yerine özüm tanz edecek. Hop! Lay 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 lay. Sen kakaň diýri gyýdym. Sınıngın mı? O Sverdlovskida. Gospitalda. Bir diýaly. Bakım hatalarsın. Vay! Buydayla tidiravdadın kurşulanını Murtazay. Dayılar Murtazay'ın kurşulatani. Murtazay, everin kurşulanı di. Baharjan. Murtazaýyň olyny ýok.
Al, getirdin mi? Öyle miydin mi? İnne gayet yok, edileme. Ahıl çeylik günümüz geçirgen ekenimizde. Hani? Dur oğlum. Dur koşağım, hani. Koyu vur. Oy, hey şey derlerime kıydım. Koy koşağım. Hani koy. Yürü. Oy. Bir talım kıyşarayın. Hiç uğrum yok. İşten emir odalık kayttım. Bana bir çay koy. Hani koy. Koy koşağım, koy hani. Ece, ben sana bir daha da içecektim. Yer bol ya, toňaýdaryn. Bahar, Eceň öýdemi? Ejem yok. Gel onunla, kolunu çek. Nereden yüzünü aktam edip geldi? Näme boldy? Bizim salıklı kakana urzak bolup mu? Yok, hemmedat oňatlyk. Ýendaýda men erte baryn aýdaryn ýön şu wagtda. Baharcan, çayın kaynamaz mı? Yo, jynta kaynanap. Bolýar da, Bahar. Tuvelime gıydım. Häzir bir derlek göýük çay içerini welin. Dert ýoňa almady. Ece men şun. Uy, kandy nerden aldyň oğlum? On daýlar berdi. O ne hil daýlar? Ýolun geçip barýan ekenler, Ferdary gördüler, beraýdylar da. Görsöni. Jahan giýindämi köşegim? Me gıydım. Sana yeni tüýdüň pulunu vermedilemmi? O ne etdikler bolluka? Aýby ýok. Erter ödüm giderin. Hemişe suwatlaň soňuna gelýärdi. Eýem kançalyp torup barýar. Ahmad oğlum, deret. Baharcan. Gıydım. Sen çağırýarlarmy? Sana garaşýarlar.